Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 11-nji ýanwary hepdeniň çarşembe güni. Eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 10-njy ýanwardan hoşlaşyk çykyşynda öňküsinden has güýçli ýurdun başyndan çekilýänligini aýtdy. Emma Obama Amerikanlaryň ýurdun bütewligine we häkimiýetine hökm salýan çuňgur bölünçüň öňüni alma ugrunda işleşmelidigini bellädi. Obama öz öňe düşdüklerini agzap, İran bilen ýadro ulaşygyny, Kubanyň açylmagyny we Amerikan ykdysadyýetynyň dikelmegini makullady. Şeýle häkimet başyndaky 8 ýylyň dowamında öz tarapdarlarynyň pikir edişinden hem has köp iş edilendigini aýtdy. Ähli tarapdan diýenýäli Amerika biziň başlan wagtymyzdakysynyň has gowy we güýçli ýerde biz iň baý, iň güýçli we iň sylanýan halk bolup galýarys diýip Obama aýtdy. Obama immigrantlaryň ret edilmeginiň barha güýçlenmegini hop hökmünde bellidi we ýurdun ilki başda immigrantlar ýurdu hökmünde dörep, esasy ykdysady hem medeni kuwatynda ýurdun çäginde jinslaryň hem halklaryň aralaşmagyna dayananlygyny nyktady. Birleşen Arap Emirlikläriniň hökümeti 10-njy ýanwarda Awganistanyň Kandahar şäherinde bolan bomba partlamasynda özüniň 5 diplomatynyň öldürilendigini aýtdy. Birleşen Arap Emirlikläriniň hökümetiniň 11-nji ýanwardan bu beýannamasynda agzalan diplomatlaryň Awganistanda ynsanperwer bilim we ösüş ugurlaryndan iş alyp barandygy habar berildi. Birleşen Arap Emirlikläriniň Awganistandaky elçisi we Kandaharyň häkimi Hamayun Azizi welaýatyň ýokary derejeli ýol başçylary bilen geçiren duşşugynyň dowamında bolan partlamada yaralanypdyr. Ogan resmileri partlama zararly adynan 7 adamyň wefat bolanlygyny we 18 adamyň yaralananlygyny aýtdylar. Birleşen Arap Emirliklerinde 3 günlük resmi matam yglan edildi. Partlamanyň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Taliban bu partlamada öz eliniň ýokdugyny aýtdy. Ortiýetiň Astrahan regionunyň halkary we daşary ykdysady gatnaşyklary boýunça ministrligi 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň gümrük organlarynyň GPS programmasy arkaly awtologlaryň yerleşýän ýerini anyklamak boýunça sistemanyň girdilýänligini regionuň halkary transport edaralaryny habarly etdi diýip transport ara gatnaşygy boýunça Logi-Rus neşri habar berdi. Maglumaty görä Türkmenistanyň territoriýasyndan geçýän ähli transport serişdelerinde GPS programmasy ulanylar. Neşrin Kaspy Kowatly regional transport kompaniýasynyň müdiri Viktor Alimow talgylanyp habar bermegine görä, awtologlaryň yerleşýän ýerini anyklamak boýunça global sistemanyň ulanylmagy üçin 10 Amerikan dollar möçberinde töleg ýerdilýär. Daşary ýurtda awtologlardan bu tölegiň dollarda alynjakdygy aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň saýlanan prezidenti Donald Trump'yň döwlet sekretary wezipesine teklip edýän siýasatçysy Rex Tillersonyň 11-nji ýanwarda etjek çykyşynda Ortiýetiň dünýädäki hereketlerine aladalanma bildirmegine garaşylýar. Tillerson NATO'nyň ayaga galýan Moskwadan howatyrlanmalydygyny aýdýar. Tillersonyň senatdaky tasdikleýiji dinlenşikde etjek çykyşynyň Trump'yň geçiş hökümeti tarapyndan ýaýradan tekstine görä, ol Trump'yň Ortiýet bilen has ýakyn gatnaşyk saklamak niýeti barada hem düşündürüş berer. Kazakstan 2017-nji 2018-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşinde etjek işiniň çäginde Merkezi Aziýanyň öňkü 5 Sowet Respublikasynyň bähwitlerini öňe sürer diýip Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew aýtdy. 1-nji ýanwarda Kazakstan Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunyň arasynda Birleşen Milletler Guramasynyň 15 ýurdu öz içine alýan geňeşiniň düzümine giren ilkinji ýurt boldy. Howpsuzlyk Geňeşiniň hemişelik agzalarynyň düzümine Birleşen Ştatlar, Ortiýet, Hytaý, Britaniýa we Fransiýa girýär. Geňeşiň 10-njy ýanwarda geçirilen maslahatynda Kazakstanyň Daşary işler ministrliginiň New Yorkdaky resmiýetler tarapyndan mälim edilen bu beýannamada Nursultan Nazarbayew öz ýurdunyň şeýle Merkezi Aziýa ýurtlary bilen günorta tarapdan serhetdeş Awganistanda parahatçylygy dikeltmek boýunça gepleşikleri geçirmegi teklip edýär. Kazakstanyň prezidenti öz ýurdunyň Palestin-Israil krizisyny we ýakyn günlerdaky Awganistandaky we postsovet giňişligindäki beýleki konfliktleri parahatçylykly çözmek, Koreýa ýarymadasyndäki dartgynlylygy gowşatmak hem Afrikada, Aziýada krizisleri çözme ugrunda uly goşant goşmakçydygyny aýtdy. Şeýle Nazarbayew Kazakstanyň terrora garşy halkara operasiýalarynyň ýörelgelerini östürmegi teklip etjekdigini we munyň terrora garşy global hyzmatdaşlygyň döredilmeginiň binýadyny tutup biljekdigini bellädi. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Aşgabatda mundan bir näçe ay ozal açylyp ulanynsa berilen täze aeroport çöküp başlady diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri maglumat berýärler. Bir näçe çeşme salgylanyp berilen maglumata görä, Oğuzhan adyndaky aeroportyň çökmegi netijesinde binanyň aýnalary çataçyp we aratnyşyk ulgamlary tandan çykyp başlapdyr. Wakanyň bolun ýerinde häzir aeroporty guran Türkiýanyň Polimex kärhanasynyň hünärmenleriniň zähmet çekýändikleri aýdylýar. 1200 hektara goly meýdanda ýerleşip, ýüze goly hemdetgany öz içine alýan aeroportyň anyk haýsy binasynda näsazlygyň ýüze çykandygyny aýdynlaşdyrmak başartmady. Polimex'in Aşgabatdaky edarasynyň bir işgäri özüniň atlandyrylmasızlyk şerti bilen aeroportyň binalarynyň birinde näsazlygyň ýüze çykandygyny we ol ýerde bejeris işleriniň alınıp barylýandygyny tasdiklady. Emma ol meseleniň anyk haýsy binada ýüz berendigini we onuň häsiýeti dogrusynda nähilde bir maglumat bermekden saklandy. Sol bir wagtda guruluş firmasynyň işgäri aeroporto işgärleriň we ýürüýte tehnikanyň ýollanandygyny ma'lum edip, guruluşçylaryň toparyna Emre Bakal adly türk hünärmeniniň ýolbaşçylyk edýändigini sözüne goşdy. Bu ağırlıkta Polimex'in İstanbul'daki baş edarasynyň işgäri ýüze çykan bu ýagdaý barada habarynyň ýokdugyny belläp, munyň ygtybarly maglumatlygyna inanmaýandygyny aýtdy. Bu mümkin däl, diýip Polimex'in Türkiýedäki wekili gysgaça jogap berdi. Bu ağırlıkta Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň hökümetindäki çeşmeleriniň biri düýnüň we şu günüň dowamında Polimex kärhanasynyň wekilleriniň bir näçe gezek Prezidentin administrasiýasyna barandyklaryny aýtdy. Aeroportyň ýerleşen sebitiniň ýagdaýyny gowy bilýän geologlaryň sözlerine görä, bu raýonda Elmadamada çylsyrymly hidrogeologiki şertler bolupdyr. Ol ýerden geçen asyryň 60-njy ýyllaryndan başlap kadar iş şertleri üçin dowamly grunt suwlary hem çykarylyp gelinipdir. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri aeroportyň tutuş binalary toplamynda we uçuş gonuş liniýasynda hem dowamly gözükçülük işleriniň geçirilendigini aýtdylar. Asly Türkmenistanyň geologlaryň biri Azatlyk radiosy bilen atlandyrylmasızlyk şerti bilen söhbetleşdiginde, onsuz hem isli pul çykarylyp gurulan aeroportdaky näsazlyklaryň aradan aýrylmagy üçin köp mukdarda maliýet listesiniň gerek bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Bu aeroport onsuzum 2 milyard dollardan hem ýokary pula guruldy. Egerde hakykatdanam näsazlyk ýüze çykan bolsa, muny aradan aýyrmak üçin ýene köp mukdarda çykdyjynyň gerek boljakdygy mümkin. Egerde bir bina çökün bolsa, munyň öňüni alyp bolmaýar. Ýagdaýlaryň hasam yaramazlaşmazlygy üçin dowamly bejeriş işlerine de amal etmeli bolar, diýip Türkmenistandan çykyp gaýdan geologlaryň biri gurrun berdi. Ýatladyp geçsek 2,12 milliarda durýan we Guşun kesbinde gurulan bu aeroport Aziýada 2017 oýunlaryna gabatlanyp açylypdy. Ýylda 17 million ýolugça hyzmat etmäge niýetlenen aeroport ýolugçy terminalynyň üçüňde şekillendirilen iň uly haly göli ornamenti bilen Guinness rekordlar kitabyna hem girdilipdi. Galy bersede, häzir bu aeroport çäkli ýagdaýda işlemegini dowam etdirýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän.
Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 10-njy ýanwarda geçiren hoşlaşyk çykyşynda ýurdu öňküsünden has güýçli ýagdaýa getirip wedipesinden gidýändigini, emma Amerikanlaryň Amerikanyň maksat we güýç birligini dargatmaga howp awanlaryan ýeti bölünmäni ýeňip geçmek üçin köp işlemeli boljakdygyny aýtdy. Obama özüniň Iran bilen baglaşan ýadro ulalaşygyny, Al-Qaida hereketiniň lideri Osama bin Laden'in öldürilmegini we Amerikan ykdysadyýatynyň gaýtadan janlanmagyny özüniň gadanan iň uly üstünlükleriniň hataryny agdap, olary gowy baha berdi. Şeýle-de ol özüniň 8 ýyl prezidentlik eden döwründe öz tarapdarlarynyň pikir edeninden has köp işi amala aşyran bolmagynyň mümkindigini hem sözüniň üstüne goşdy. We have what we need to do so. We have everything we need to meet those challenges. After all, äkli tarapdan näňäli Amerika biziň başlan wagtymyzdakydan has gowy we güýçlüýärdi. Biz iň way, iň güýçlü we iň sylanýan halk bolup galýarys. we remain the wealthiest, most powerful, and most respected nation on earth. Dip Obama aýtdy. Obama immigrantlaryň ardalarynyň reddedilmegini howp hökmünde belläp, Amerikanyň iň başdan bäri immigrantlaryň döwleti bolandygyny hemde özüniň ykdysady we medeni güýjüniň aglawasyny ýurdun çäklerinde birleşen jynslaryň we halklaryň gatışmagyndan alýandygyny nygtady. Our youth, our drive, our diversity and openness, our boundless Biziň ýaşlarymyz we ýolumyz, biziň köpdürlüligimiz we açyklygymyz, biziň tewekkelçiligi hemde täzeden oýlap tapşy bolan çäksiz başarnymyz geljegiň biziňki boljakdygyny aňladýar. Emma şol potensial diňe biziň demokratiýamyz işleýän we biziň siýasatymyz halkyň dogurçylygyny çöklendirýän mahaly durmuşa geçirilýär. only if our politics better reflects the decency of our people. Dip Obama aýtdy. Dünýäniň daralmagy, deňsizligiň ösmegi, demografik özgörçlükler we terrorizmiň gerimine sebäp bolan bölünşik inne Birleşen Ştatlaryň demokratiýasyna wehim salýar. Bu ýagdaý raýdaşlygyň elementler düşünjesini talap edýär. Biziň daşky tapawutlyklarymyza garamadan biziň hemmämiz bile, biz ýykylsagym ýa-da galsagym bu ýagdaý bilelikde amala aşar diýip Obama nygtady. Şeýle dol Amerikanlary özlerinden tapawutly görünýän we pikir edýän adamlara garşy amala aşyrylýan diskriminasiýa, izolasiýa we bölünşik ýaly ýeti tendensiýalara garşy görüşmek üçin öz başyna şeýle-de hökümet we beýleki guramalar bilen işleşmäge çağırdy. Men biz ýaly watançylykly musulman Amerikanlara garşy diskriminasiýany reddedýärin diýip Obama aýtdy. Şeýle dol açaçan ak ýagyz Amerikanlara talgylanyp, şol goňur çağalar Amerikanyň işçi güýjüniň barha köp bölegini emele getirerler we olar kabul edilmelidirler diýdi. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Annurwan. Türkmen medeniýeti ýurtda döwlet balyk senagatynyň giňerim bilen ösürilýändigini habar berýär. Şol wagtda öz başyna balyk tutýanlaryň örsüniň daraldylýanlygy, odal hemmeleri el ýeterli bolan kölleriň we derýalaryň hem döwlet monopoliýasynyň çägine salynýanlygy barada howsaly habarlar oňşýar. Türkmenistanyň Balykçylyk baradaky döwlet komitetiniň berýän maglumatyna görä, 2016-njy ýylyň 10 aýyna Hazar deňdinden tutulan balyklaryň meçberi 20 esse köpelen bolsa, geçen ýylyň 11 aýyna öndürilen balyk önümleriniň meçberi 22,5%-den gowrak ösüpdir. Ýurdun senagatçylar we telekeçiler guramasy tarapyndan gurulan toplumda bekre balyklarynyň garış bilen we beýlek balyk önümleriniň giňerimde öndürilýänligi aýdylýar. Hasanygy bu toplumyň ýylly 100 tonna harytlyk bekre balygyny, 2 tonna bekre işvelini, 170 tonna kakadlan we beýleki balyk önümlerini, 10 milyon gap balyk konserwasyny öndürýänligi aýdylýar. Emma adatlygyň çeşmeler paýtaxt Aşgabatda bu diýilýän balyk golçulugynyň duýulmaýanlygyny, balyk bahalarynyň bolsa gymmatlamasy ardanlamaýanlygyny, balygyň gara baglarynyň bolsa ýyl-ýyldan güýçlenýänligini aýdýarlar. Resmi bolmadyk sanlara görä 1 milyon çemeti ilat ýaşaýan Aşgabatda ýürüýte balyk dukanylarynyň juda azdygy sebäpli mardan we beýleki ýerlerden maşinli getirilip köçeler aýlanyp satylýan balyklaryň hyrydarynyň känligi aýdylýar.
Sonun bilen bir wagtda döwlet eýetçiligine baglanykçylykdan tapagutlykda ýurtda hususy baglanykçylaryň barha öwrütiniň daraldylýanlygyny habar berýärler. Masal üçin Ahallak Namdar çeşmeýiniň maglumatyna görä Gurtly kölüni, Göktepe'däki suw howdanyny we has oňun kölçelere hem individual baglanykçylar barma diýýäli germegler goýulypdyr. Bu yerlerin hemmeti polisiýa we balyk kozulugynyň goragçylary tarapyndan berk goralýar we hatda el çeňekli balyk tutmagy baran iki balykçy hem tutulup eline çeňe galynýar diýip Namdar çeşme 10 ýanwarda Aşgabatdan habar berdi. Munun Türkmenistanyň Hadar deňdinden bir kanun tutulup Aşgabatda we beýlik şäherlerde bir kanun satylýan balyk önümlerine garşy göreş alınıp barlýardy. Sol ruwatda hususy balykçylyk Türkmenistanyny öňden gelýän zat we deňiz, derýa goýlaryny, emel suw howdanlaryň we tebii kölleriň golaryny ýaşaýan adamlar balyk tutmagy, diňe täze balyk etini ýemek üçin näl, eýsem diňiz almak üçin hem ýekelikde de üýşüp hem gidýärler. Yerli çeşmeýiniň habaryna görä 1990-njy ýyllarda işsizlik köpelip günüdören kynlaşyp başlanyny individual balykçylyk Aşgabatlylaryň saçagynyň bir dayanjyny öwrüldi. Sebäbi işsiz we maşgala eklemek üçin başga hiç çykalga tapmadyk adamlar bolmanyna her gün balyk tutmagy gidip bilýärdiler. Ýöne soňra balykçylygy ösdürmek gardy edilýän döwlet aladalarynyň çägine hususy balykçylaryň balyk tutmagyny barha kan çäklendirmek girilip başlandy. Aýdal azatlygyň ýurt içinde kawarsynyň 2013-nji ýylda beren maglumatyna görä, Lewapdaky emel hem tebii suw howdanlarda balyklaryň köpelmegi üçin balyk tutmagy 5 ýyllyk gadaganlyk girildi. Şeýle çäklendirmeler beýleki ýerlerde hem girildi. Ýöne bu gadaganlyk Türkmenwalik döwlet konserniniň balyk tutýan brigadalaryna degişliler. Olar suw howdanlarynyň we kölleriň ählisini torlanmak arkaly allygyny balyk tutýarlar diýip Namdar çeşme habar berýär. Ikinci tarapdan Türkmenistanyna soňky ýyllar daha şowuzak Sargamyş kölünden hem döwlet plan esasyny balyk tutulýanlygy, zeýsuwlary, ýahyrly suw esasyna döredilen Altynasır kölünde hem balygyň köpeldilýänligi aýdylýar. Gepin erdisine aýdylsa, Sargamyş kölündäki balyklar Sowet ýyllaryna iýmäge yaramsyz hesaplanardy we ol ýerden balyk tutmak gadaganly. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsak edilen habarçysy Hudaýberdi Allaşoň akbalyna halkara derejesinde aladalanma bildirilýär. Türkmenistanyň içinden gowşýan maglumatlar bolsa, häkimetleriň tutsak astynda saklanýan jurnalist babatynda keskitli karary gelmänligini görkezýär. Open Democracy neşri 10-njy ýanwarda çap eden maglumatynda 2016-njy ýylyň dekabr aýynyň başynda Türkmenistanda tutsak edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşowa nas temmäkisini saklamak boýunça günä bildirilenligini öz ejeti we aýaly bilen bilelikde tutsak edilen jurnaliste 11 kilogram nasy satyn almak bilen bagly aýyplamalaryň esasynda 7 ýyl türme tutsaklygynyň awanýanlygyna öňsü çeker. Geçen ýylyň degişli döwründe Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ähli temmäki önümleriniň sowdasyny gadagan etdi. Onuň bu hereketi bütün dünýä saglyk guramasy we onuň temmäki gözükçülük barada çarçowaly ulalaşygy boýunça ýolbaşçysy tarapyndan ören makullandy. Gynansak-da Berdimuhammedow öýüp çykyş edenler onuň hökümetiniň temmäke garşy täze kanuny başga pikirdäkilere basyş etmek we tanqidçilary sem etmek üçin ulanýanlygyna göz getirmediler diýilip pikir azatlygy boýunça neşriň maglumatynda bellenýär. Azatlyk radiosynyň jurnalisti Hudaýberdi Allaşow 3-nji dekabrda Könürgen şäherinde howpsuzlyk gullukları tarapyndan öz öýünden ekidilipdi. Şaýatlar polisiýanyň Hudaýberdi Allaşowyň boýnuna etmedigi işini dakmak üçin ony sütem bilen ýenjenligini we elektrik togy bilen gynandygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Allaşow bilen bilelikde onuň ejesi Gurban Täç arazmýady hem tutsak edildi. 6-njy dekabrda polisiýa jurnalistiň aýaly ejesi adamsynyň tutsaklygy baradaky maglumaty ýaýratmakda günälep, ony çağalarynyň gözüniň öňünde urup ýençdi. Azatlyk radiosyna gowşan maglumatlary görä türkmen resmiýetleri 27 ýaşly Allaşowa 11 kilogram nasy satmakda günä bildirýärler, hema sud dinlenşiginiň geçiriljek wagtyny keskitlemän gelýärler. Azatlyk radiosy Hudaýberdi Allaşowyň tutsak edilmegini onuň jurnalistika işi bilen baglaşdyrýar.
Azatlyk radiosunda Mekan Täşliýew lakamy bilen çykyş eden jurnalist Daşoğuz vilayetinde işsizlik, döwlet işgärleriniň aýlyklarynyň gijikdirilmegi, azy kıtçylygy we agyz suw ýetmezçiligi ýaly problemalar barada habar beripdi. Allaşyň tutsak edilmeginiň ýa-ni türkmen howpsuzlyk gulluklarının Daşoğuz vilayetiniň ilaty bilen ýöriti duşuklary geçirip Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinlemezligi tapşyranlygy barada maglumatlar gowuşdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Birleşen Milletler guramasy, Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri şeýlere jurnalistleriň hukuklaryny goraýan halkara guramalarynyň we adam hukuklaryny goraýjy toporlaryň ençemesi Hudaýberde Allaşyň tutsak edilmegini ýazgaryp çykyş edýärler we Türkmenistanyň hökümetinden onuň destine boşadylmagyny talap edýärler. Amnesty International guramasy Hudaýberde Allaşyň we onuň ejeti Gurbantaş Arazmiýa dibanyň boşadylmagy urunda ýöriti aksiýany geçirýär. Halkara jemgyýetçiliginiň gatnaşmagynda häzir geçirilýän bu çäräniň çäginde gararsyz jurnalistiň goragyna türkmen, rus we ingliz dillerinde türkmen häkimetlerine ýüzlenip hat ýazmaga çagyrylýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän. Aşgabatda döwlet budjetinden aýlyk alýan şol sanda saglyk we magarif puwdowynyň işgärleriniň berja etmeli borçlarynyň hatyryna ýeni biri goşuldy. 10 ýanwarda güýje ýeren täze talaba laýyklykda mundan beýlek döwlete degişli edara kärhanalaryň işgärleri her 10 günne bir gezek ýerden sport maşyklaryny ýerine ýetirmeli. Azatlyk radiosynyň magarif we saglyk puwdowynyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, seşenbe güni ilkinjisi geçirilen bu çäre Türkmenistanda 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 250 günün galandygyny we ýurtda öwlan edilen 2017-nji sagdynlyk we bagtyarlyk ýylyny dawarlandyrmak üçin geçirildi. Şeýlede bu barada ýokardan berilen görkezme döwlet edara kärhanalaryna uğradyldy. Şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary başlanýança dowam etjekdigi aýdylýan bu çäräniň çäginde paýtagtyň döwlet işgärleri, hususan da 47-nji, 48-nji, 51-nji we 55-nji mektepleriň molimleri bir saat çemesi wagt sport maşyklaryny ýerine ýetirdiler. 55-nji mektebiň howlusynda geçirilen sport çäresine gatnaşan molimleriň aglabasynyň aýal gyzlardan ibaretdi we olaryň arasynda pensiýa çykan molimleriň hem bardygy aýdylýar. Mektebin önündeki meydansada mektep moğullumları 3 satara durdular. Bir ulu mektepte gözsen bilen 150 çemesi moğullumu işleye, şu 150 çemesi moğullumun da bolmanını 60-70'li eyyem pensiye yaşına yeter. Moğullumlar yarım saat çemesi vaat yeni maşıkları yerine getirdiler. Son yeni maşıkları yerine getirenlerinden sonra da olar mektebin başından 2 gerek aýlandylar. Diýip ýerlisinji Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Aýdylmagyna görä bu çäräniň geçiriljekdigi barada öňünden habar berilmänligi sebäpli döwlet işgärleri sport maşyklaryny we mektebiň daşyndan ylgamak çäresini öz günnelik egin eşiklerinde amala aşyrmaly boldular. Şol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet telewiziýasynda 2017-nji ýylyň sagdynlyk we bagtyarlyk ýyly diýilip ýylan edilmegi we Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary barada giderli çıkışlar görkezilse-de döwlet işgärleri tarapyndan berja edilmeli talaplaryň mektepleriň okuw prosesine, saglyk puwdowynyň we edara kärhanalaryň işine nä derejede we nä hili täsir ýetirjekdigi barada maglumat ýa-da düşünürş berilmeýär. Bu aralykda ýokarda agdalan talapdan başga-da şu günler Aşgabatda döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärler hökmany medisina barlygyndan geçmäge mejbur edilýärler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň aýtmagyna görä, şeýle medisina barlykları puwduk işgärleriniň ählisine degişli bolup, şoňa meňdeş barlyklar mundan odal adatça ýylyň başyna däle ýylyň dowamında dürli wagtlarda geçirilýärdi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt bu saglyk barlyklaryna saglyk işgärleri öz behwidine ulanýarlar. Sebäbi işgärler şeýle barlyklardan sagdyn diýen hata almak üçin azyndan 100 manat möçberinde para bermeli bolýarlar.
Sözümüzün ahirine ýatlatsak, Türkmenistan Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna ençeme ýyl öňünden taýýarlyk görüp başlady. Bu çäre münasibetli Aşgabatda bahasy 5 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan Ýurita Olimpiýa şäherçesi we 2 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan täze aeroport guruldy. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynda şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek Aziýa oýunlaryna taýýarlyklara bat berildi. Resmi derejede başlanan çäreler soňky günlerde Aşgabatyň ýol hereketine hem öz täsirini ýetirip, uly gatnawyny kynlaşdyrypdyr. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylowanyň berjek maglumatlaryny dinläli. 10-njy ýanwarda ýerertirden Aşgabatyň köçelerinde ägirt uly maşyn tyknyşyklary emele geldi. Jemgyýetçilik awtologlarym, hususy awtologlarym öz adaty ugurlaryny üýtgetmeli boldylar. Ýöne maşyn tyknyşyklarynyň ýa sürüjilerim, ulaglardaky ýolagçylarym haýsy ugura barýandyklaryny özlerim aňsyryp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Şular ýaly maşyn tyknyşyklary emele gelende özüňi haýsy ugura urukdyrjakdyňa akly ýetirip bilen ok. Diňe akymyň ugry bilen ýöre bermeli bolýarsyň. Özüňiň nire barýandyňy hem unutýarsyň. Eş wagtyň başlanandygyna seretmeden senen tak ýoluň ýardyny hem geçip bilmän peçigi rulda oturansyň. Etsem goýsamlaryň zeruri işleriň barada unutmaly bolýarsyň. Bar pikiriň haçan şu tyknyşyk gutararkan, haçan ýollar açylyp dogry ýola düşerkäň diýip peçigi oturmakdan başga alaçyň ýok diýip Aşgabatda sürüji berdi aýdýar. Ýollaryň ýapylyp sürüjileriň hem ýolagçylaryň hem közenmekleri indi Aşgabatlylar üçin täzelik däl. Günde gunaşa döwlet ýol başçysynyň haýsydyr bir ýere sapary bilen bagly, ýa bolmasa gurulýan binalaryň açylışlary bilen bagly. Ya bolmasa ýurda gelen haýsydyr bir ýokary wezipeli resmiýleriň gelmegi münasibetli ýollar ýapylyp, işgärler wagtynda iş ýerine baryp bilmeseler, mektep okuwçylary, talipler okuwdan giýjak almak, çagalar baglaryna barmaly çagalaryň öýde galdyrylmagy, ýollaryň ýapylmagy sebäpli gaýtalanyp duran zatlar. Şol ýol ýapylan wagty bolsa, ýollaryň çatyryklarynda duran polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerinden sorap, näme sebäpden ýollaryň ýapylan barada ujypy maglumat alaýmasaň, ýollaryň ýapyljak barada öňünden ilata asla maglumat berilmeýär. 10-njy ýanwarda ýerertirden ýollaryň ýapylmagy günertany çeli dowam etdi. Türkmenbaşy şaýoly, Garastarlyk, Atamrat Niýazow şaýollary, 10 ýyl awadançylyk Ýunus Emre, Mahtumguly köçeleri, soňra çogalla barýan ýollar hem ýapylyp, şäheriň türlü künjeklerinde işleýän işgärler adyndan bir ýarym sagatlap işden ýyjak aldylar. Bu ýol ýapylyşynyň sebäpleri 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 250 gün galandyg münasibetli döwlet ýol başçysynyň we onuň egindeşleriniň Olimpiýa şäherçiläriniň sport toplumuna baryp, sportyň türlü görnüşleri boýunça türgeleşik geçirmekleri bilen bagly bolan barada akmyşmyşlary akşamky Watan teleprogrammasynyň beren maglumatlary bilen tassyk boldy. 250 gün dolýança ýene näçegedek ýaşaýjylar şeýle kötünçlikleri sebäp edilerken diýip türjüleriň biri-birine sora bilen garaýandyklary aýdylýar. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.